Türkmenistanyň halk suratkeşi Durdy Bayramov çağalyk döwrüni ýetimler öýüne kynçylyklar içinde geçiren. Sunugaty höwesi uly bolan Durdy Bayramov Alaytada ýagta epes bolan çağalary köp kömek ederdi. Olar bilen günni geçirip türkmen halk erteklerini bile okamagy gowurardy. Durdy Bayramov watan söýüji bolup, watanyny janyndan edid görmegi çağalara öwrederdi. Kanada döwletiniň Toronto şäherine ýerleşen Durdy Bayramov adynaky muzeýine döreden eserleriniň ene toprağymyzy, türkmeniň milliligini we çyňur sunugaty görüp biler. Bizim bu proýektimiz Durdy Bayramowyň ýagty hatyrasyna bagyşlanýar. Türkmen halk ertekisi küýde we tilki. Bir var eken, bir ýok eken. Gadim zamanda bir ağlawçy tilki var eken. Günlerde bir gün ağlawçy guýrukman tilki agynamak üçin bir uly ýola baryp, eýlek-beýlek guma toglanypdyr. Tilki öz ýanyndan honnan wärsi bolup, gomalanyp durka, onuň üstünden bir hatar kerwen gelipdir. Tilki ol kerweni gören wadyna beýle ýanynaky sürene kürsäp uğrapdyr. Aňardan ýadak gelýän kerwenler şu ýerde ýük ýazdyryp diň jalmagy makul görüpdirler. Tilki olar indi gidenler öýdüp süreniň agzyna gelenne olaryň hümürdilerini eşitip ýygyna çekilipdir. Yine ýygyna seredip durweli olar henit hem gitmänlerler. Tilki olaryň intek gitmejegine gözi ýeten soň aş suwsuz ýatmaga razy bolupdyr. Kerwenler 3 güni geçirip 4-nji gün gitmekçi bolanlaryna olaryň bir suw küýdelerini gulpy döwlüpdir. Kerwenler hem hälki gulpy döwüp küýdäni tilkiniň süreniniň agzyna taşlap gidipdirler. Boş küýdäniň agzyna yel düşüp, seslenip başlaýar. Tilki hiýiniň agzyna gelip, çykmakçy bolanyna hälki küýdäniň sesini eşitip, "Baý-bow, bugün 4 gün boldy. Bu gitmän geçenler gitjek dälmike?" diýip ýene ýygyna çekilipdir. Tilki az garaşyp, köp garaşyp, ahyrda açlygyndan ölere gezek gelen soň näçegini bilmän, "Ajelenimden her zat edenim gowudur" diýip badalyp süreninden çykyp gidipdir. Bir wagtdan soň ýygyna garap görse, süreniň agdyna adam ýaly bolup bir döwük küýde ýatan eken. Tilki onu gören wadyna, "Hä, küýdejik, sen meni 4 gün aç goýdyň, garnymy doýurup gelen soň seni bir edişime seret" diýip gidipdir. Tilki az ýürep, köp ýürep, bir bölek etiň üstünden baryp, ony iýjek bolupdyr. Emma ol ýerde gapan guranlygyny bilip, iýip bilmän gaýra çekilipdir. Onýança aňardan bir möjek gelip, "Ýeri, tilki dost, näme aňalyp dursun?" diýipdir. Tilki möjegi garap, ýalym ýölüm edip, "Salam aleikum möjeg ağa" diýipdir. "Şonda möjek, şunça salam bermedik bolsaň seni laklyk atardym" diýipdir. Tilki gorkusyna yaranjaňlyk edip, "Howa, munuňa bolmajak zat del. Ýöne meni laklyk atýançaň, hol eti laklyk at" diýip eti görkezipdir. Möjek tilkiniň bolşuna has ýeňirgenip, "Beýle taýyn et barka sen näme üçin iýmediň?" diýipdir. Tilki, "Men seniň geleriňe goýdum" diýenne möjek, "Bu et süýjümike?" diýip sorapdyr. Tilki, "Elbetde süýjüdir. Etiň hem ajysy bolarmy? Maňa galsa ha laklyk edäjek" diýipdir.
Onna möjek tilkäge garap, "İşten soğan alýamy?" "Ýok tilki dost, bu etten sen tamakin bolma." diýip barıp eti iýmekçi bolana aýagy gapana düşüpdir. Möjek aýagynyň agyrsyna çydap bilmän iki waka urunup daş töweregini ala tozan edipdir. Uly sesi bilen gıýgyryp uwlapdyr. Tilki bolsa möjege garap, "He, möjek dost, seniň gaty batyrsyň. Seniň gözüň intek näme görýär?" diýip ýaňky eti özü alyp iýipdir. Möjek tilkä boyun burup, "Jan tilki dost, meniň şu tozana bulaşyp ýatyşyma seniň haýpyň gelen okmy? Gaýta sen maňa gyjalat berip hemle urýarsyň" diýip ýalbarypdyr. Tilki bolsa möjegiň üstüne awanyp, "Seniň asyl gözüň gyzarypdyr. Inne aýagyň gapanly. Gözüňi mölertde ýatyber" diýip gidipdir. Onsoň ýaňky tilki helki küýdäniň ýanyna baryp, onu suwa gark edip öldürmekçi bolupdyr. Tilki ýaňky küýdäni öz goýrugyna puta daňyp, süýre suwun içine oklapdyr. Küýdäniň agzyndan suw berip lakyrdap başlapdyr. Tilki bolsa oňa, "Gap sesini, näme, öljeňi bilýärmiň?" diýip haýwa tatypdyr. Emma küýde şondan da sesini goýman, gaýta suw bitdiçe has-gaty lakyrdap başlapdyr. Tilki oňa, "Sesin gap diýdigim gap, bolmasa gark bolup ölersiň" diýip ýene haýwa tatypdyr. Emma gitdiçe küýdäniň içiniň suwy köpülüp tilkiniň goýrugyna agran salyp başlapdyr. Ol barha agralyp tilkiniň suwun içine dartyp uğrapdyr. Tilki küýdäniň iýdi bilen suw gark bolup barýanlygyny duýan soň çydap bilmän, "Eýway küýdejan, goýrugymy gopardyňly, meni göýber, men ýalňyşdym" diýip ýalbaryp başlapdyr. Emma tilki näçe ýalbarsa-da, küýde onu göýbermän, gaýta barha aşak dartypdyr. Küýdäniň gazabyna düşen tilki özüniň aman sypmajagyna mazaly gözi ýeten soň, "Göýber küýde dogan, men ölýän" diýip bat bilen iýdine dyzanna, goýrugy sypsa-sypdyryp gyzyl goýruk tilki bolup suwdan çykypdyr. Şol wagtlar hem helki gapana düşen möjek gelip, "Ýeri tilkijik, eli düşmen öýtdiňmi?" diýip tilkiniň ýanyna barypdyr. Ýaňky tilki bolsa gorkon öňürder edip, "Aho möjek dost, sen maňa näme üçin azyňy pürkýärsiň? Näme, men seniň bereniňi iýmedimmi?" diýipdir. Möjegiň tilkä içi ýanyp duran soň, "Näme üçin sen meni allap gapana düşürdiň? Inni seniň gözüň näme görerke? Sen murdur wakaly" diýip haýwa tatyp başlapdyr. Onna tilki oňa, "Ay goýa, ol tilki näil tilkidi" diýip mönsüren bolupdyr. Onna möjek, "O näil tilkidi" diýip bilmeskän bolmady, aýagy tülü diýipdir. "Aho möjek dost, seniň aýagyň maýyp bolmagyna näil tilki sebäp boldy? Gyzyl goýruk tilkimi ýa sümük goýruk tilkimi?" diýip soran bolupdyr. Onna möjek, "Goýruga edil sümük ýalla öze" diýipdir. Onna ol seniň diýen tilkiň men näl? Men goýrugum gyzyl tilkilerindendir. Ananmasaň goýrugymy göräý" diýip dym-gyzyl bolup duran goýrugyny görkezipdir. Şeýdip tilkijik ýene-de möjegi allap gaçyp gidipdir.